Maksat Beşinov. Atanak. Hikaya. Seslendiren Necep Bayat. Göz ýaşy öwrülip bilsem, kirpiklerine dem sallanıp, soň ýangagyndan syrygyp, şo ýerdäki çukurjyga çümerdim. Munuň üçin ol ağa arasyna ýylgyrmaly bolardy. Bagtyna bäs gelmeýäniň agasy bolsun ýa ağaçy ýylgyryr, farky ýok. Onuň içine giresim gelýär. Ýalňyş düşünmäň, namysyny ýere çalyp hapa bolamak meýilim ýok. Mundan özüm hapa bolurdum. Ýöne göwresinde bäbek bolup ýaşasam, soň dünýä gelip gujagyna gysylsam, imme sorap depirjikläp çyrlasam, olam maňa emedip agzymy ýumdursa armanym galmazdy. Şo bir wagtda da özüme kaky bolsydym. Ejesi bilen uzak ýaşaş bilmesemne, iň märkisi ýakymly bir atış etdigime bolardy. Ýeketäk päsgelçilik jegemämi darykdyrýar. Munuň ýaly çendiň aşy görkana gyýda gurgum etmez. Sebäbi öte odunyň gyzlary mydama satylýar. Özüm el etmez bakadan. Olar öz görmegiligini aňýar, özlerini gurjak ýaly eý görüp saklap biljege berilýärler. Netijede de oýunjak ýaly oýnalyp taşlanýarlar. Hiç kim boyun almaz weli gurup diýilýän närsäňem husytlygyň ýa-ki zaplygyň önümdegi kadym döwürlerden märi belli. Hala zähmet bilen akyl paýhasyň hasyly düzgün bozulmadyk halatyny aglawa ýagdaýda daşdywryňy ýaşaýan ýeriň howasyna bagly bolýar. Onsoňam gawynyň goýusyny kimiň ýýänligini bilmeýän ýok. Ýöne agdyryp bilmedik ýagdaýynda da şol ýyrtyjylar wagt arman diýip ýöreniň ýüzüne penjesini häwrup galýar. Oýlanmadyk oýnalar diýip derrew bloknotyma belledim. Ýok, bu göze dürtülip duran hakykat, üstüni çyzdym. Hakykatyň ýazgydy şol, üstü çyzylmak. Ýöne men onu garalap asla göze görünmez ýaly edemok. Kagydym ýuka, ýyrtylmagy mümkin. Şonuň üçin ýazylana atynak çekip oňaýan. İkimiz kiçeňrek hilwägt oturýarys. Emma bile däl. Ol goňşy diýdeperdi. Gulaklygyny dakanyp aýdym diňlär. Men elimde de Vargas Llosa'ň teatr romany. Inne ol özüne serdi oturanyny bildi. Esasat ýüzüňi birinji bolup sowmazlyk. Bir wagtlar men haýwany eldekleşdirmek üçin gözüne dikanlap seredip, oňa birinji bolup nadaryny sowdurmalydygyny eşitdim. Näme üçindir şu ýerde de şo sapak ýadyma düşdi. Dogrusy açgöz bihaýa bolup görünmekdenem heder etdim. Aljyrap çala ýylgyrdym. Ýöne bu da ýeňles görünen bolsa gerek. Ol tekep bir gahar bilen ýerinden turdy da aňyrlygyny ýörüdi. Sagat 6 töwerekleri hini garanky gatlyşmandy. Çyýyl çeken pagta ýaly agyr bulutlar çağlaryp, howadan ýagşyň ýeti gelýärdi. Men muny aňmasam aňmazdymam. Ýöne telefonunaky internetiň maglumatyna görä agşam ara biraz damçalaýmaly. Ýez bolsa ýuka giyimde, egnindäki gülügüne köýneginiň çala içi görünýär. İki kewdesiniň arasynda göwüsliginiň ýyldyrygyçly guşujugy göze kaklaşyp dur. Ağ renkli dar balagy bolsa, inçe biýilini gysymlap, budunyň ýokarsynaky maýyl edici gysynlar bilen gyjyndyryp ýylgyrýar. Kögüşiniň ökçelerim onuň ýöreýişindäki näet kereşmän beýgelçek bolýan ýaly, keltejik açyk sary saçy egine de ýetenok. Şeýle giyinýänlere kim gargynsa gargyny bersin. Ýöne deňinden geçenne erkek göwekliň şuň ýaly peri peýkeriň ýynyň gaňrylmaýany berwamka. Eşege deňelen jyntyň wekilleri şu pesent gözelligi görüp sögünenne, mudama öz pel niyetini bozuk ugdaýyna sögünýär ahwetin. Taşlaşmanka kitabym ýapyp ýygyna düşdüm. Ol howlukman ädim urup barşyna agaçlary, gülleri aýagynyň uçuna seredýärdi. Deňinden geçýän adamlaram onu täsin bir janlar gören ýaly synlaýjak ýaldyr welin. Hiç kimin oň bilen işi ýok. Men ol kimdir birine garaşýandyr. Häzir Mesut Çalataýlaň biri gelip onu täze jolagyna mindirip gulagyna minmek üçin bir ýerlere ekder diýip pikir etdim. Ýöne ýarym sagatyň dowamyna hiç kes gelmedi. Menem uzakdan syllamagymy dowam etdim. Iňrik garaly berenne gyýy filgäki terk edip howlukman ýanyňda çykdy. Inni ýoluň etegindäki ulaglaryň birini atlandyr öýtdim. Ýene ýalňyşdym. Ahir soň oň bilen deňleşip üntün çekmek üçin gapdanyny elime salgadym. Ol maňa wakyp gulaklygyny sogurdy. Gaşyny çytdy. Şo mahalam ýagyş çesine wurdy. Ya ondan öňrek ýagyp başlady da men duýmadymmy belli däl. Çekinjiňlik bilen dil ýardym. Bagyşla beli iki soragym bar. Anyklamasam bu dünýäden namrad ötürün. Meni şeýle azapdan diýinip bilermiň? Sora ber, diýip jogap berenne gyýdyň enaýja sesine ýüregim edilen ýaly boldy. Nähili aýdym diňleýän? Ol ilk wada ýüzüme geňirgenip bakdy. Soňra myssa ýylgyrdy. "Wi, aýdymdyr etdiňmi?" "Ýok, bu diňläp ýörenim audio kitap." "Çynyňmy?" diýemne sesim batdyrak çykdy. Dogrudanam inanmandym. "O näil kitap?"
Seni ýam 3 soraw berdiň. Ýöne bolýa-da jogap beräýerin. Garcia Marquez'iň 100 ýyl ýalňyzlygy. Garaş, men innik soragym başga. Bolly inni jogaby garaşma diýip gyýdyçyny bilen gülli. Adaňam biljekdim nä, duguz kessin. Şeýle romanlar bilen gyzyklanýan bolsaň, adyňy bilmesem däldirärin. Öňem bir sagatlap ýydyma düşüp ýörşüň, sag adamyň hereketine meňden ok diýip gyýdy mehirli ýylgyrdy. Ýogsa da seniň emeligine kitap bardy. O näme? Vargas Llosa romany. Neme? 100 ýyl ýalňyzlyk diýdiň weli sen oňa düşünerbiň beri. Näme düşünmän şeýle ýeňil kelläýmeň diýänmi? Diýip gyýdy öňüne garap ýene gaşyny çytdy. Ýagyş bir neme güýçlenen ýaly boldy. Ýok, ýöne ýalňyzlyk diýilen zat özüm beýle uzak möhletli ýalňyzlygy sen ýaly owadan ýylar bilýärmike? Gyýdyň ýangagyndan göwüne çyklygyň çukurjygy peýda boldy. Ol aýak çekdi. Bir salym gözüme dikanlap durdy da duýdansyz gulagymyň düýbüne çalyp goýberdi. Aňtan gollum. Bagyşla diýip men Marquez'iň aryny aljak gollum. Bir gezek seňliýorsaň oňa uly ýylyň içinde şapbat beripdir. Garcia Marquez gaýtargysyny uzatyp ýetişmänkäde olary aralapdyrlar. Indim okuýjysy aralayıpdyr bolsun diýdim. Men ýangagymy sypap näme jogap berjegimi bilmän durdum. Gyýdy bolsa hinidem jykyr-jykyr gülýärdi. Çynymy aýdýan bagyşla men ýaman samsykly çereket etdim. Adym aýna. Isleseň seni muray, gaty görmerin. Gaturmasaň. Adyňa aýna diýilen soň käte aýnaýmaň bar öýdän diýip menem gülüp ýerliksiz söz oýnatmagymy dowam etdirdim. Erkek bolsaň şeýle bir jaýdar ýelmärdim welin dar jaýda ýerlenirdiň sen. Gyýdyraýjakmy diýip ol gatyrgadan kişi boldy. Ruhnamany okumadyňmy? Gyýdygeniň ýüzüne urmak külli güne diýipdir öňkimiz. Öňkü ölli aýnajan indi biz başga kitaplar okuýas. Men şeýle alçak göwüne açyk bu gyýda telpek goýdumla, häzir çelli onuň ýaly gyzykly hem owadan nädini duguşmanlygyma. Soňam belki hiç haçan duguşmajagyma düşündim. Şarpyň ýerine başgaça öj alsam bolmazmy diýdim. O nähili? Masal üçin kafede otursak içkinýärek tanışsak diýip gönümen hüjüme geçdim. Belki ýakymlyja aýdym ýanglansa el tutuşup tant eder. Swidaniýa çağırýarmy? Dagy näme? Gyýdy dodaklaryny berk gysyp içini hümletdi. Garcia Marquez bilen Vargas Llosa el tutuşup tant etse bir tüýsli bolmazmy? Onda sen bizi Oscar Wilde bilen Walt Whitman diýip gözeňe getiräý. Näme üçin? Hany gowuja pikirlenip gör. Aýna böwrüni diňläp durdy. Olar Hudaý saklasyn nemelerdenmi? Edilözi, olar şol Hudaý saklasyn nemelerden. Gyýdyň ýüzündäki geňirgenme bu gezek men hediller edip güldüm. Ertesi gün kafede görüşdik. Bu meniň halaýan ýerleriň biridi. İçi oturmagy rahatdy, kitaply çekçeler, gyzyklyja suvenirler, diwarlarda aslan renksiz suratlar, güňüň alkanlaryň pesdaý hem hoşamaý aýdym saz. Şoňa görä elbetde kofeňiň naharyny wahasam galýar. Şonuň üçin jüýümne epesli pul götürmeli bolýardym. Ýöne şeýle gyzyň ýanyna götürülmegen başarýardym. Munyň ýaly ýerde özüňi başga bir dünýä üçin ýaly duýarsyň. Ýogsam golaýdaky köçäň beýleki tarapynda ak mermer edaralaram dawara bilen hatar gurnap duranlar. Biz soňam seýilgäkde aýlanmadyk güllerimiz şu ýerde kän gedek duguşduk. Her saparym şu bir ýerimizde köçä wakyp duran aýna ýakyn oturýardyk. Kä aşamlar men aňyrsynda şäher durmuşy gaýnap duran şol aýnada öz keşifime saýgaryp, ilk wadalar bu ýyl hakda nähil ters pikir edenligim barada oýlanýardym. Aýnaň aýtmagyna görä onuň özüm şu ýoluň ugrunda meniň bilen goňşulykda ýaşaýardy. Ýöne öýüne çelle uğratmagy weli ýol beren okdy. Oňa özüm hakda goşky ýazýanlygym, jurnalist bolup işleýärligim barada gurrun berdim. Ol bolsa uzakly günni kitap okap ýa aýdym diňläp ötürýändigini, käte uzak ýurtlary, daglary, deňizleri, romanlarda okan ýerlerine seýran etýändigini aýtdy. Men ol barjymly maşgaladan bolsa gerek diýip pikir etdim. Ýöne onda ulumsuzlukdan nam nişan ýokdy, gaýta pesbälli. Meni başga bir zat has geň aldyrdy. Ol her duguşyga şu bir eşiginde gelýärdi. Gülgüne köýnek bilen ak balyk. Elbetde arasda çyldy, eşigi gowam gelişär. Ýöne men onu başga giyimde göremokdym. Niçin çalsargyç edinmeýändigini soramagy da gelişikde hasaplaýardym. Men onuň gözünde ideal hasaplayan dünýämi hakyky özümi görýärdim. Olam ýanymda hiç ýyly bassyr ýüzsürsiz gönü gözüme garap hakykat aýdyp bilýärdi. Sözümiň alşyk gidişine özüm haýran galýardym. Mundan öň şeýle açyk hem erkin gepleşen adamym ýok. Arman biziň edinç günlerdäki duşuklar bilen oňmaly bolýardyk. İşimiň oňmadyk günlerim kiyipsiz üstesine de ýada bolam soň
Onun ýanyna barmagy mydarym galan okdy. Käte oňa kiçiňirээk hat ýazyp öwredýärdim. Aňamna ýilp-ýilp edýän iki setirleri ýazga geçirip bilişmiş boldy. Şeýle pursatlar aynany gören ýalam bolýardım. Ýöne bu çyna verimsiz duýgu bakym ýitip gidýär. İşsiz günlerim welin süňgüm ýeňläp berýärdi. Onun ýeteňem her hep dahyr görüşmem bolanok. Aynaňam öz durmuşy, öz talaby bar ahyry. Onsoň bu ýagdaýdan çykalgy gözläp uzak aýrylykdan ýaňa jepa çekýärdim. Gaýtam onuň güňüni bir gedip bilişi maňa geňdi. Şonuň üçin kafede oturan güllerimiziň birini oňa söz aýtdym. Ayna, maňa sensiz ýaşaýyş ýok. Bar bolsa da ogram, maňa durmuşy çyk. Seni mydama gorap, iyi görüp saklaýyn. Biz köpeler, bagtly güllerimizden şoňa görä köpeler gider. Men ömrümi saňa bagyş ederim. Bile ýöne biz açlykdan öler sahyry diýip sözüm bölenine aynaň sesi titrep, gözleri nemlenip durdy. Dilim tutuldy. Öň aynadan munyň ýaly öňjüli söz eşitmendim. Megerem ol hak aýdýanlar. Ýöne bu dünýäde diňe dogrusyny sözläp ýörmäge kimiň haky bar? Özümizi gün birini ağırlap ýaşamasak biz ertire çykarmadyk. Aslında şu gün ertire diýilen düşünjelerin öýden patarlyky dämi? Biz şo bir günüň saýasynda ýaşaýarsak betin. Dogry gün nogýar, gün matýar. Ýöne bu diňe biziň üçin aýlandyrylyp goýberilen ýaly saňsar bir tarapdanam dogrudanam onuň daşyndan aýlandyrylan, üstüne de pırlandyrylan adam zat düşünşeýli. Çünki ılmanan saň asmanlaky otly jisim hengamy tow berilen bäri degirmeniň süýbegi ýaly şu duran ýerine butnaman dur. Bizim şonuň ýaly doňorada şolup otyrys. Ara üçin aljarangy oňaýsyz dymyşlyk ýüzüme şarpyk bolup uruldy. Ýöne bu gedekke şarpyk maňa aşa agyr degdi. Men ýeňildim. Ol turup gitjek boldy. Goşorundan ýapyşdym. Ayna, arasyň diýýäniň näme? Hemme zat gowalar bir alasyny taparys aynaçan. Bu ýerde hiç ýyly päsgelçilik ýok ahyry. Şeýdip ýalvar ýakarat durkam kimdir bir ýere gelip güýç bilen golumdan gysdy. Brat, ýoşrak bolsana, näde awalaşyp dursyň aýt? 30 ýaşy paýawla beren daýy adam meni süssenekleden soň aynaň eline goýbermeli boldum. Beýle kontrollary ätkeriň okma. Goýbersen ýelime sokulma wara. Silkip elim moşatdym. Ara prosta ýuwaş bolýany düşündiňmi? Narodyň içinde oturanyny unutma. Mede dälew diýip özüm artarap başladym. Aynaň bolşy meni bir kyslan ýumurga gurdy. Indi men özüm bir ýere urmalym. Ýöne daýaw piýada ýakamdan ewşi itläp tutanyny iýnim tikinekläp, depe saçymdy ýürüp gitdi. Onda da ol, "Näme aýakka daýaňy?" diýip söwünçin soňlap ýetişmäke burunna ýilmäp ýetişdim. Demin asylyp durka garşydasyň, dem alyş organyny çenenmek urşuň ýazylmadyk kadasdyr da. Ol meni götürüp silkip ýere taşlady. Özümi beýle ýeňildir öýtmärdim. Onda da turup urşu dowam etdirjek bolumyzy bizi aýyrystyrdylar. Bir ýerden iki san polisi işgäri peýda bolup ýankyda ýok kimede öňüne salyp gitdiler. Barmaly daramyzam uzakda däl eken. Aynaň haçan nädip ýitirim bolanyna maňmandyr. Eýdimizden diňe nätanys bir semiz aýal uly bilen gyýyryp gelýärdi. "Отпустите его, он не виноват. Вот этот буянит мерзавец." Onun вот этот diýip demine ýetmän arkama barmak çümdirip gyýyrşy ulugymna o ýan dünýe, bu ýan dünýe diýen setirler bilen garjyşdy. Ikimizi bir jaýa getirip, her ikimizi çağa ýaly bir çüňkde durdular. Otogyň töründäki ulus stolyň başyna ruçkasyny barmaklarynyň arasyna aýlap, aram bir zatlar ýazyşdyrýan agres ýüzlü leýtenant oturdy. Düzgün tertibi gyýşarnykly bir jaý etmäge innikli bolmagy çemeli. Stoldaky kagıýdyr papkalar nizamy düzlen ýaly jelenip goýulypdyr. Doguna çalymlaş häki iki polisiýa işgäri gedekli gedegine oňa ýagdaý düşündirdiler. O taýdaky kafede gyrlyşyp börnekeller. Edil içkilem däl ýaly. Soňam näme jigler orýaňa diýip daýaw sorap etdiler. Ayağım can men zat edem o öňe ýer otyrdary, prosto ýuwaş bolaý diýdim. Olam ýüzüm urya. Beýtmek bolmada adam ýaly haýyş etdim o. Ana burnuma maňady. Pawtaňyz barmy? Onuň burnuna salyp gepleşini halamadyk polisiýanyň biri "Bu ýerde biz sorap berýäs" diýdi de meňdaşyma geçdi. "Sen näme şu galma oturup börsiň aý, näme içdiňmi?" "Men gyýdy bilen otyrdım" diýip ýaňy bir düşündirip uramna daýaw burnuny ysıp duruşuna mıňyllap arasa gully. "Urýatan, ýalan söyle, aynaň öňünde ýekön gyýyr otyraw." Maňa düşünmejeklerini bilýärdim. İl içinde albatros ýaly äpet kanatymy gerip ýören şahir bolamsoň muňa öwrenşik dimem. Şonuň üçin agras leýtenant ýüzüni galdyrmagy turan ýerini eginini silke gülüp
"Näme howjy giň bir zatlar çekdiňmi?" diýip soranyna jogabyny nagat berdim. "Ýok agam, ýazdym. Soňam üstüni syzdym." Soňy